السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والعقيدة، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آتنا أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. الله ذو الجلال تبارك وتعالى بارسامدن اتيان طاعات عبادتلرمدي وخيرات احساناتلرمدي والدين ديانت يولنا سكيان رحمتلرمدي عظمت درگاهنا قبول etsin. وإلهي تددا قيثقا gizelerde yada da bolsanız vaqtыңızды koyup dursanız bir narsadana Allah Azze Celal'ın öz mukaddes kelamından bir narsa ayetin tefsirini, tercümasını eşitersip ve Peygamberimizin mübarek hadislerinden dinlersip kaydıp dursanız Hudaý Taala hemmemizden kabul etsin. Ata meňler, ova uzunnaky defeler eýerlenen ata meňler, ova uzunnaky defeler eýerlenen ata meňler, akılsız bitemizlerler, yazılan bedhata meňler, dünyadır bir düýpsiz derya, garp eder bolma beperwa derya, dünya bir düýpsiz derya, beter çuňur beperwa bolma, garp edamasyn seni. Magrur bolma fani dünya, gezekli nowbata meňler, dünýäki bir gezekli bir nowbatlaşma. Şuma hal sen gelinde, erti bir gün dünyadan gittin, oğlan uşağın gelinde, on oğlan uşağı nesil be nesil, bu bir dünyada nowbatlaşmaly zay. Kardeş size kuvvet yoktur, oğul size devlet yoktur, ayal size ışret yoktur, hoş günü hesrete meňler. Yamandan yaxşı set bolmaz, asli yaxşylar bet bolmaz. Dünyalıktan devlet bolmaz, oğul çyn devlete meňler. Wakan bir salihy oğlun bolsa, izinden dua edip oturan bolsa, çyn devletdir şo musulmanda walla. Burç bilen duz täze yara, awu qatar rozagara. Bir täze başyň ba bolsa, zahmyň ba bolsa, şoň üstüne bir buruşşaga duzjaňa sefasaň, awu qatar rozagara. Ayna bu şonun ýalydyr. Yaman hatun ýaxşy ära, sawulmaz tohmata meňler. Yatan yeri ýylan goýny, iflani etiniň boýny, pis ärniň ýaxşy hatuny durr be gymata meňler. Maktun gole be muradam, iller hoşdur, men naşadam. Söz manasyny aňlamaz adam bir gowruksyz ite meňler. Gelelim mübarek tefsirimize inşallah. Bir gecede Sure-i Humeza'nın 2. bölümünü tercüme ve tefsirini aydıp da eştirer. Karışan Sure-i Humeza'nı tilavet ettiler. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Veylun likulli humezetin lumezeh. الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة صدق الله العظيم. Selamet bol. Sure-i Humeze Mekke-i Mukarreme'de nazil bolup özü de 9 ayetten teşkil tapıptır. Bismillahirrahmanirrahim.
Vaylul likulli humazatil lumaza. Vayl bolsun, azabı dozak bolsun her bir qaşyny oynadyp göz katýana we aýbetýana. Ellezî cema'a mâle ve addada. Ol bir adam ki maly üşürýärdi we saniyadi. Yahsabu enne mâlehu ahlada. Ve guman etýär ki şonuň maly şonu hemişegi saklarmyka diýip. Kella beýle däl. La yumbazanna fil hutama. Hükmen oklanır şol adamy hutamaga. Ve ma adraka mal hutama. Ve sana näme zat bildirdi hutamanyň näme digini? Narullahil muqadah. Allah Zülcelal'ın özü tutaştıran odudur. Allati tattali'u alal afida. Ol bir odi ki kalplere ötýär, kalplere sirayet etýär. İnneha aleyhim muqsadah. Şu od şolun üstünde musallat aylandyryglydyr. Fi amadin mumaddada. Uzun fütünlerde bağlykly. Vaylul likulli humazatil lumaza. Mun terjüme we tefsirini geçen hafta aýdyp da eşdirip de her bir maskara etýän, aýbetýän şoňa wayl bolsun dedi. Amma ikinji aýetde näme diýär? Ellezî cema'a mâle ve addada. Gaw dikkat edin. Ol bir adam ki cema'a mâlen mal üşürýär ve addadahu ve şon saniya. Fakirlan ýaşa beren, qiyaflan ýa, men malym ma diýär. Yahsabu enne mâlehu ahladahu. Guman etýär ki şoň maly şonu hemişegi saklar. Zanny almak, şo bilenläni hemişegi daimi giderim men şu dünýäde diýip guman etýär. Kıyamet gün bolanna musulman dogallar. 3 firqa boljak, bir 3 guruh boljak, bir 3 taýfa boljak. Ki katı peşiman edecekler, katı ökünecekler, barmağı dişlep ülür yalagıtacaklar ökünüp barışına. Evvelki guruh şu dünyada bayırmıştık, bikemiştik, arvapmıştık, elinde bir kul varmıştık. Bir berde, kadim zamanlı bağda berdeni alıp satılıyor. Çünkü dünyada berdesine ken eziyet veriptir. Yalandan iş çekiptir, edafarak iş buyuruptir. O berdesi de näme diýse sabredip, tehemmül edip de gelipdir. Kıyamet gün bolanna adamla iki bölüp däli, beheşte barylýar, cehenneme barylýar. Şomoga ol kul, ol berde beheş tarafa gitjek. Amma onun arvabi, onun bikefi, bayeri cehennem tarafa gitjek. Şomoga şol arvab katı peşiman etjek, o katı narahat boljak. Kim menin kulum zirdestim beheşte var ya, amma men özüm cehenneme var ya, nip katı ökünjekdir diýär. İkilenjekde gaw dikkat edin, şu ökünjek taýfalaryň ikilenjeki. Bir alem, bir ustad gecelerini yatmany ders okypdyr. Gündüzlerini bekar geçirmepdir. Näçe defter ýazyp bolupdyr, näçe kitaplar okypdyr. Bir näçe ilim ýygnap da alem bolupdyr, ustad bolupdyr. Gelip de bir şagirdini ders öwredipdir. Ya da şun ýalyp üýşmelekde öz ilmini seçmäni durupdyr. Amma çünki ol alem, ol ustad, ol gurrun berýän zähmet bilen ilim baryny ýygnady, amma amel etmäpdir öz ilmine we eştelle de ol şagirdle de hemme gidip amel edipdirler. Kıyamet günde şagirdler hemme ol ilmi öwrenip amel edenler beheş tarafa gitjekler. Amma ol ustad, ol alim çünki amel etmäpdir ilmine, dowlak tarafa gitjek. Şomoga şol alimde katı peşiman we ökünjek. Ki men rahmetim bilen nagadar ha gecele oya geçirip gündüzler nagadar ha derse meşgul olup näçe defter kitap ýazyp podup şeydip yine de men özüm beheşte girip bilmedim, amma men kefime eştenler beheşte girdi diýip beter narahat boljak we peşiman ökünjek.
ba ilmet eger emel beraber gerdet, kamedde cahan tora müyesser gerdet. İlmin ba, vakaen zahmet çekip okuyup durun, Kur'an'ı düşünüp durun, ahkamları qaw düşünüp durun, halal harami, şol ilmini emelin yeksan bolasa, özün de vakaen emel edasan, kamedde cahan tora müyesser gerdet. Hem bu dünya, hem o dünya, saadet, hoşvakti, felah, günülme, ikisinle iyi olup bilirsin deyiptir. Eğer ilmin bilen emelin çok düşse, beraber olsa, mağrur ve anmeşo ki khandi verak içen, zan roz hazar kun ki verak bergerdet. Bir neşteni defter yazıp koydum, bir neçe kitap okuydum, bir neçe varak okuydum deyip ona alınma. Kıyamet gününe varaklı evrilip, kitaplı evrilip eline verilecek şoğundan kork da emel et ilmine de yaşar. Biz ikilinci okunca bir alem ike, bir ustad ike öz ilmini emel etmeyiptir. Ama şon ilmini öğrenen şagirt emel edip de beheşte gidip bu doğduğuna gidecek, şol beter kaçı okunacak. Ama üçüncü grup, Müslüman doğulla bizim meselemiz de şon üstünde. الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده. Bir Hudayın biçare bendesi zahmet varını çekip gecele yatmani, gündüzlü bir yerde durmani, mal varını uyuşuruptur. Halaldan, haramdan, günah, vam derse her rahatlığı uyuşuruptur. Zahmet varını çekip. Neştane karxana zatı var, neştane morg tarihi var, behterin maşin, behterin öy, öz arağını derledip, zahmet bilen de yığnaptır ama haram yolun. Dünyadan geçiyor, oğlan uşakları, varisleri eyyeliyerler mülküne. Ona sonra qaw yerde harcat yerler, zekatını berip, hayrat hasanat edip, qaw keyf edip de gönülüp harcat yerler. Kıyamet gününe, ol varisler, ol oğlanlar keyf edip de çünkü hayrat hasanat ettiler, çünkü sonra haram koşmadılar, ola keyf edip beheşte varacak o malın arkasından. Ama ol dede, ol mali yığnaptır, haramdan, halaldan, afkirman ne olsa yığnaptır, ol adam cehenneme gidecek. Şu da katı ökünüp, katı peşiman olup, barmaklarındağı dişlep, men öz zahmetim bilen yığnancı malım sebepli, oğlanlarım beheşte var ya, ama men özüm beheşte var, bilmedim deyip katı narahat bozuk diye. اَلَّذِي جَمَعَ مَالًا mali uyuşur ya da thaniye öz yanına fakret ya, iftihar et ya, mal her neyemelen uyuştun, يَحْسَبُ اَنَّ مَالَهُ اَخْلَدَهُ. Hay men malım beni ebedi saklar, men ölmerim, daha yakırım men niptaniş forum koğanya öz malına. Müteessifana görülüye ve eştiliye biçare insan yaşı 60 yaşa varıptır. Müslüman doğulla hiç birimizde bu sıralat bolma varsın, nesip etmesin bu zatla. 60 yaşa varıptır. İnne anırsı görünüp oti, inniden beylek gelip bir qav zayt alacak bolup kellesine ağırdıp ya. Bir qav karxana başlayın men nif inneden beylek kellesine ağırdıp ya. Şumada sellinni ruzu qavi, şumada sellinni mali serveti badam. İnni keyf edip ibadet bilen meşgul olmalı. Ta ahir ömrüne sellin inni ba uyuşuruptur. İnniden melek yine de dünya perest olup, dünyanın malını uyuşurcak bolup, ezafa karxana zat, ezafa mortari, ezafa birdat, vamı derse de ribadan hemmeceydi. Aya şol özüne ölmerin mıha diyen mıha? Aya ay men yine de 50 yaşar, yine bir 100 yıllar yaşar diyen mıha? Salıp gören zayını abi, şayet tekmil bolyansa özü dünyadan geçtin. Teessüp munnet etmez, cerlebinde, Beni Adam henüz öz metlebinde, sağırla yarışan kulağatın, kadam derya yüzünde ruya hasta, henüz evladı Adam min heveste, özü cerlebinde oti,
Kabrının kenarına diyen yalı bir ayağı kabrına değil ya da yaşı barıttır barzatsa indiden meyle yine de hay hevesinin iyidinde, yine öz metlevinin iyidinde, öz isliyen zatının iyidinde düşüyor beni adam. Bunun anında gen zat olmaz deyiptir vallahi yaşa. Kadam derya yüzünde ruhi hasta, azıp avadan zat. Kav dikkat edin, şuma deryanın üstünde olsam, bir tekkecik ağacın üstünde doğum, bir çöpün üstünde doğum, qarq bolacağında beze belli, işte qarq bolup da sen gidecek. Aya şomoğa, şon yalık vakti, haysi bir aqil, haysi bir adam arzu etmeli durar. Hay bir qav öyüm bolsa da, hay bir qav maşinim bolsa da, sen deryanın içinde, bir tekkecik ağacın üstünde, bir hasın üstünde doğum, işte içkenine qarq bolacak gidecek, görünüp oti, şomoğa haysi bir adam arzu etmeli durar. Haysi bir adam hayhevesinin iyidine gider. Basım tövbe etmeyene durar, basım Hudaya yalvarmağına durar da 60 yaşında aynı bu deryanın üstünde bir ağacın üstündeki yalak adam şu 60 yaşı varıptır, 50'den ağıptır, indi de yani qarq bolacak, gidecek bolup duran vakti henüz avladı adam min heveste indi kavrını girecek bolup oti yaşı barıptır barcaklarına hani yine münha hevesi var münha yani metlebi var, isliyen zadı var. Vah öyümü buzur edip salayın, karhanam bey deyin, şey deyin. Tamam fikri şoň üstünde harap bolup ýa. Bir Arap şair näme diýär? Acibtu limen talabet dunya vel mautu yatlibuhu. Meni bitir heyrana goýýar dipdir. Bitir aňaldyrýar bir zat. Limen talabet dunya vel mautu yatlibuhu. Bir adam ki dünyanı talep etýär, dünyanı yığınacak, üýşürjek bolýar we halan ki ölüm onu talep edip ýa. Bu adam näzire öý salaýyn, näzire karhana salaýyn, ne fikri harap. Ölüm ajalla mın haçan wagty dolarka, haçan demi tökenerka dip şoňa ödeşip edipdir. Men şoňa heyran galýam, beter aňaldyrýar men dipdir. Awliya Allah'ların biri bir diş veripdir musulman dogalla. Hudaýyň dostlarynyň biri Veliyullah'la yatan wagtynda diş veripdir. Dişinde bir däne ahu, bir däne keyk gaçyp barýan bolmaly. Ýörtüp bir zatdan gaçyp barýar diýär, dişinde veripdir. Oň ýygynden bir däne adam bili-billiginden şonu tutsak bolup kawlap barýar diýär. Kaw dikkat edin, diş görwati bir keyk bir ahu gaçyp barýar, ýygynden de bir adam şo keyki tutsak bolup bili-billiginden şoň ýygynden kawlap barýar diýär. Oha, şu adamın ýygynden de bir däne kaplan, bir däne şir şu adamy kawlap barýar diýär. Hop näme bolmaly ahyrda? Belli zat adam keyke hani ahuny tutmağa, ahu gatyňaçýa-da. Ol kaplan şir adamy gene akan tutup da tikke par etip goýberýär. Dişinde görüpdir. Heyran galypdyr muňa. Näse neferde şu sehnäni gözläp edýär. Şu gözläp duralım birisi ol adam ölenden sonra ýene bu da keyki kawlap gitdi diýär. Şol ahuny tutsak bolup bu da şeýle şoň ýygynden ýörtüp barýar diýär. Ol adamyň ýygynden da ýanky kaplan ýene de dofurly diýär. Ol adam hani keyke ýetmäke kaplan gelip tutup da tikke par etdi diýär. Indi şu sehnäni görüp otyrlar. Şu keyki tutup bolmajagyny hemme kişi bilip otyrlar. O keyki tutmağa kaplan seni tikke par etjegini bilip otyrlar. Onda da şu 100 neferden näçe neferden aba bolmaly, şolaň ýene berdi barkdan şoň kawlamaly durýar diýär keyki. Dişinde heyran galypdyr. Yüzlerce adam şu formatdany keyki kawlaya, amma tutup bilmäni kaplan onu tikke par etip goýberýär. Heyran galypdyr bu awliya Allah. Şonda ýanky kaplan, ýanky şir muň ýanyna gelipdir. Hay Hudaýyň welisi, heyran galyp ýörmedipdir. Ol gaçyp barýan keyk, gaçyp barýan ahu we dünýä diýipdir. Dünýä ahu ýalyp gaçyp gitýär senden.
o ahuni tutacak bolyanla dünya perestler depdir. Şonu yeteyin, üyüşüreyin deyip, bili-billiğinden giyetin günni edip, günni de bir yerde durmani, şu dünyanı tutacak bol kavlap veren dünya perest depdir. Amma on izinden kavlayan kaplan, yani men melekel maut depdir. İsrail ki onun haniz ahunu tutmaka, dünyanı tekmil üyüşürmaka men bar canını alayan depdir. Acibto limen talebet dünya vel mautu yatlibuhu. Ölüm onu talep etti, ölüm kavlap barya onu. Onu da bu adam dünyanı tutayın deyip kaygısı şonla. Mahtum Gulişan näme diye? Adam oğlu munna gelin gitmege, görüp dur sen barzak yerin yatmaga, cehd edersen çalınıp cihan tutmaga, meger bir işlere aklın yetmez hiç. Munna gelin gitmege, hemmemiz bilwatif gitmeli, bu dünya bir kervansaray dedik, geçen hafta ayttık bir devişkhana, bir musafir yolla düşüp de bir çayfu edin ya, yine de bakın turya gitti ya, aynı bu dünya şonyalık bir devişkhana, görüp dursen bazı yerin yatmaga, nirde bat yatmalığını görüp otif ahirim hemmemiz. Cehd edersen çalınıp cihan tutmaga, yine de sen öleceğini bilip otayım, nirde bar yatsanını bilip otayım, omrun barıptır ahirine, yine de cehd ettiğini cihan tutmaga, bir işlere aklın yetmez hiç deptir. Hiç yetmeyen aklın deptir bu zatlara. Acibtu limen talebet dünya vel mautu yatlibuhu. Acibtu limen benel kasra vel kabru menziluhu. Bu meni bitir yana da analdıryan zat, heyranı koyyan zat, bir adam iki kasr talya ve halan iki onun öyü de kabr. Aynı hu yanka etyen misalımız. On barzak cahı kabr. İnni ta kıyamete senin yatmalı. Adam eğer avatlayacak bolsa, bayi şuna avatlamalı. Sen kıyamete senin yatmalı. Hemmemiz de bilvatif. Ama bir ağızlık umrun sinne kov yaşayın nipti, benel kasra bir kasr tikke ödüne, bir olukon derdidir tatın alaya. Om yetiribilmeyenme haram da olsa koşu ver ya. Men şona beter heyran niptir. Amma ol server-i serdar-ı alemiyan Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem näme diye bu mawridda qaw diqqat edin. An Enes radıyallahu teala an النبي sallallahu aleyhi ve sellem لو كان لابن آدم واديان من ذهب لابتغى لهما ثالثا ولا يملئ جوف ابن آدم إلا التراب ويتوب الله على من تاب رواه البخاري ومسلم وابن حبان. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek sözü Müslüman da vallahi. لو كان لابن آدم واديان من ذهب. Bir moğa, bir adamın iki oy dolup kızılı bağ olsa, iki oy, iki vadi, iki çukur dolu, arpa buğday mı? Yok, dolup kızılı neptir Peygamberimiz. Bağ olsa, şol adam ne etmeli? Hay gülünüp, keyif edip, oğlanmış oğlan ta kıyamete selin bolcak taşı sermaya, iki vadi, iki oy dolu kızılı bağ olsa, şimdi gülünüp, fikrin başka da meşgul etmeyeni, keyif edip iyi bitmeli, keyif edip Hudayın ibadetiyle meşgul olmalı. Ama Peygamberimiz ne ediptir? لَبْتَغَى لَهُمَا ثَالِثًا. Müteessifana, şol adam iki oy dolu kızılın bolsa da, üçüncü oy doldurman fikrine düşer diptir. Subhanallah. İki oy dolu, iki vadi dolu kızılın, şunyalık sermayesi var. Keyif edip gönülüp yani iyi bitip yapmalı. Ama üçüncü oyda doldurayım edip şon fikrine düşerdi ya, şon oyuna düşer. Üçüncüyünü doldursa dörtlüncünün de fikrine düşer. Çalındıkça cihan çırşığı artar. Maktumulu kakımı diyene neyme diye qav dikkat edin. Haçın karar tapar gönül cem bolup, ahiret işin görmünden ölü öter. Dünyanı kim tuttu öter gün bolup.
çalındıkça jahan çırşığı artar depdir. Wağan awadan kep. Sen dünýäge näzere çalındygyňça her nagat şoňa çörüňeşdiň, oň çırşığı artýar, oň kesafaty artýar. Dünýäni üýşürip berdiň derdi artýar, kaýgysy, gamy artýar. Çalındıkça jahana dünýäge nägadar çalınsaň da, nägadar çörüňeşdiň da oň çırşığı artýar, kesafaty artýar. Haçan qarar tapar göňüljem bolup, yüregiň haçan qarar tapjak, ay bolar şunem. Şundan edafi gerekdi diýip adama doyma ýok da. Ahiret işin görmünden el göter. Kim dünýäni tutdy öter gün bolup. Her kim dünýäni üýşülenmese hem bezede gidipdir, ýygna bilmepdir. Peýgamberimizin hadisiniň ýygy näme? Dogrusyny aýdaýyn depdir Peýgamberimiz. ولا يملئ جوف ابن آدم إلا التراب. Şon ýalyk dünýä perestin garnyny kum doldurmasa başga zat doldurmaz depdir Peýgamberimiz. Her näçe gyzyl bolasyn 10 oy, 20 oy. Mege Qarun näme 40 şäher gyzyllan doldurdy, amma şoň zakatyny berdiýände başarmady. Kum doldurmasa başga hiç zat doldurup bilmer depdir Peýgamberimiz. Hum ahirinde da aýdypdyr: "Ve yetubullahu ala men tab." Her kim günah eden bolsa, izinden ökünüp tövbe etse, yetubullah. Hudaý oň tövbesyny kabul etjekdir diýe. Biz musulman da walla. Şumada sellen düşünen zadymyz, biz dünýä perast bolmaly. Muhabbet-i dünýä kalbimizde bolmaly. Biz İwiskimiz hemme zadymyz tekmil bolsa, emniyetde ýaşap ýören bolsa, mesçilikde bolsa, mundan edafa tafaýyn nipde kelläňe agyrtyp ýörmeler. Amma aya rızkı ruzu üçün hobbadara gitmeli bolýar, işlemeli bolýar, yetirip bilmeýän gijiňrak gaýtýan, aya bula da dünýä peresti bolýarmy? Aya muhabbeti dünýä kalbinde bollugymy? O ýa-da işinden de el çekip mescide gelip ýatmalymy? Aya gowuşamy? Ýok, musulman da wallah. El-kasibu habibullah. Peýgamberimiziň mübarek sözi. El-kasibu habibullah. Kasıp, kesbe, kara, meşgul bolýan Hudaýyň habibi dosti. Sen gitýän, işleýän, rızkı ruzi ele getirjek, aýal oglan uşakba, ene ata ba elinde, bir näşeňi çykmadyk aýallygym ba elinde, şolaň iwisketini gözleýän, şoňa üçin de işleýän bolsaň, kesbekarym ba oza habibullah. Sen onu Hudaýyň dosti. Ona dünýä peres diýilmi? Ona muhabbet-i dünýä kalbine ba diýilmi? Şoň mawradynda da Mukaşifatul Kulub diýen kitapda bir awadan hikaye we kıssany getiripdirler. Gaw dikkat edin. İki däne awliyaullahnyň kıssasy. Mekke-i Mukarramada İbrahim ibn Adham bir de Şakîkul Belhi iki däne awliyaullah bir-birine sataşypdyr diýe. Gaw dikkat edin. İkisi gaty gorly öz zamanyna pir adamlar. İbrahim ibn Adham bir de Şakîkul Belhi. Şakîkul Belhi diýen adam kesb we karyndan el çekipde tamam ibadet bilen ýatan adam. Bekup ibadet bilen gije günnüz fark etmeýär. İbrahim ibn Adham onu görende ay Şakîkul Belhi näme zat sebep boldy, näme zat illet boldy, kesen kesb we karyny terk edip de işe meşgul bolup durun diýipdir. Şakîkul Belhi bir hikaye aýdypdyr. Öz başından geçen bir wagany görüp şonu aýdyp beripdir. Men diýipdir, bir gün düzlükde gelip ýadym. Bir çöl meýdanyna hiç kim ýok, ýeki ödüm gelip ýadym diýipdir. Şakîkul Belhiň gurruny, gaw dikkat edin. Şonda bir kuş gördüm. İki kanaty da dewgli diýip. Bir kuş gördüm, iki kanaty dewgli. Uçup bilmeýär, mezruh ýaty bir ýerde. Öz ýanymdan dedim, "Wa, bu kuşun iki kanaty ýok bolsa uçup bilmez. Uçup bilmese, awnap bilmez, şikar edip bilmez. Muň iwiskiti nerden ýetýär ha bu kuşun?" diýip de
Taşanrakdan gözlep durdum diye. Şu kuşun iyibiskidi nereden yetmeli? Kanatı yok, uçup bilmeye, ağlap bilmeye. Kän vakt geçmedi, başka bir tane kuş şoň yanına geldi, ağzında da bir çekirtke vardı diye. Gel akan şoň öwününe koyup onun karnını doyurdu diye. Başka bir salim kuş geldi, ağzındaki çekirtkeni yankı kanatı devülük verdi diye. Subhanallah, gen galım, teessüp ettim. Ve Hudaý Taala şu forum Rezzak, iki kanatı devuli, hiçbir kesbi kari yok, ağlaması yok, şekari yok, yatanı rızk verecek o ve men näme dip rızkımı kaýgatýan, Hudaý men rızkıma da ramyn nipdi, şondan bela kesbi karym koydum diye. Menne iki kanatı devuli kuş ýalyp bir yerde ýatyn, ibadet bilen. Men rızkımı Hudaý ýetirýär, bendelen müsebelen nipdir da. Amma inne ýygyny gulaga Şakîkul Belhi ya şey diýipdir. Amma ýygyny İbrahim ibn Adham näme diýipdir oňa? Ey Şakîkul Belhi diýipdir. Näme diýip sen iki kanaty salim bolup da hay uçup da ağlap ýören kuş ýaly näme diýip bolmaýan diýipdir. Hem öz garnyny doyur, hem de bir mezruh bolup ýatan, işi başarmaýanyň garnyny doyurma. Sen näme diýip ol iki kanaty devuli kuş ýaly bolup bir ýerde ýatýan. Sen çyk uç, şekaret, ağla, hem öz karnını doyur, hem bir mezruh yatanın karnını doyur deyipdir. Peygamberimizden bir oğudan hadis var, men şonu aytıp bereyim sana deyipdir. Lep ravisi da, senedi de bir mu'teber hadis, İbn Umar radıyallahu ta'ala anhu rivayet etdi. El-yedul ulya hayrun minel yedis sufla. Ravahul Bukhari ve Muslim ve Abu Dawud. İbrahim ibn Adham şunu aytıp beripdir ha şu hadisi. Peygamberimizin mübarek sözü el-yedul ulya, defedeki el hayrun minel yedis sufla, aşağıdaki elden qaw deyipdir Peygamberimiz. Yani näme? Defedeki el aşağıdaki elden qaw deyipdir. Yani bir sail, bir dilekçi hemişe eli aşağıda bolýar. Ona kömek etýän, ona bir zat berýäniň eli defede bolýar da. Bir zat berjek bolan sen eliň defede bolmaly, alýanyň eli aşağıda bolýar da. El-yedul ulya, ol berýän adam eli defede bolýan şoň qawdyr, men el-yedis sufla aşağıdaky ýatan sail bolýan elden. Sen näme dip etekdäki el bolýan, kanat devlen ýaly kuş bolýan. Git eli salim işläp ýören ve halka da berýän şonu ýalyk bolla diýipdir. Bu musulman adama gelişýän zat da baýat awlaň ýerine düşmeli, gowun ýerine düşmeli. Peygamberimiz da gowluk şonda wada etdir. İşläp daýa bolup da halka kömek etsen şonda wada etdir. Sen şoň ýerine düşdikdir. Şoň bilen barsaň piruz bolarsyň diýipdir. Şonu Şakîkul Belhi awliyaullah hemmesi mutawada adamlar Barakan İbrahim ibn Adham'ın elini okşamağını doktor. Vagan doğru etken ediptir. Ente ustaduna ya Ebel İshab. Ey İshah'ın dedi İbrahim ibn Adham. Sen bizim ustadımız doğru etken. İnşallah men niyene işe vararım ediptir. Biz işlemeli, kesbekarın bolmalı, öye iyiviski, rızık getirmeli. Ama onun edafa gerekmezek yere mal yevnuma doğru dedir Müslüman doğrular. Ama sonraki ayelerinde manasına geçelim inşallah sonra bolle eder. Kella Hudaý Taala dipdir beýle däl. Mal ýygnap da mal sen hemişe saklarym hadiýan ýok beýle däl. La yumbadanna fil hutama. Hukman şonu hutama diýen oda taşlanar dipdir. Wa ma adraka mal hutama. Amma sana näme zat bildirdi? Hutamanyň näme digini? Hutama cehennemin 6-njy tabagatynyň ady musulman da wallah. Şol muhabbet-i dünya kalplerine bağ adamlar. O ya da geçen hafta ayttık, maskara edip, aybana ayılıp, şey edip de adamlar gülüştürecek bolýarlar, hutama diýen oda taşlanýar. Amma hutama näme? Hutamany Hudaý Taala özüň tanydaýyn dipdir. Narullahil muqada. Narullahil muqada. Allah Zülcelal'ın tutuşturan odi, yak koyan odi.
şol hotama diýen cehennemi diýe Hudaý Taala 1000 ýyllap ýak goýupdyr. Dem salypdyr şoňa. Şu 1000 ýylyň içinde gyzarmany durupdyr. Ýa-ni cehennem hotama diýeni. Soňramyndan ýene bir 1000 ýyl ýakypdyr şony, şol gyzarylyp duran cehennem agyrypdyr ýöne. Soňramyndan ýene bir 1000 ýyl ýakypdyr, şol agyran cehennem garalmany durupdyr we garaňky bolmany durupdyr. Gaty qara we garaňky bolmaly, oty da beter güýçli bolmaly, gyzgyny. Hatta otynyň güýçlüsini Kur'anyň öýle aýtdy. Allati tattali'u alal af'ida. Odyki kalplere sirayet etdi. Şuma bir adam odyň içinde yansa, öňçek näme ýan ýaşaň, dersi ýanya, pusti. Ohum eti, qany, soňra kalbi ot tutaşýada. Amma hotama odyň içine oklanan adam öňçek kalbine ot sirayet etdi. Öňçek kalbi ýanýady, ýani dersi, pusti ýanmagyndan öňçe. Hudaý sakladyň. İnneha aleyhim muqsada. Ol ot olan üstüne musallat aylandırlandır. Fi amadin mumaddada. Uzun sütunlara danaglı koyan halında. Şol adamları hotama diyen oda oklanacak musulman da oldu. Hudaý sakladın. Hudaý Taala hemmemize öz dostlarının ve özünün muhabbetlerini berip de bizi de öz yakın awliyalarından etsin musulman da oldu. Ve hemmemizin meridlerimize şefa verip, müşküllü doğanlarımızın da müşkülünü ansat edip, ve inşallah evde oruğumuz ve hemmemizin de yani oruğumuz qav olup da, qavsulukta, sağçılıkta, toyumuza yarap da inşallah hemmemizin nesip etsin. Ve öz bilişiniz yalak inni tatilat-ı tabistanla yakınlak geliyor. Ovada Qarişallah, Abdullah Qarida ve başka hemkarlar da vardır. Küçük oğlanlara mektebe tabistani koyupdurlar ovada. Azap gelahani bir harcı yok, vadi yok. Gelip de keyif edip de oğluna Kur'an öğretdiyorlar, din o diyanet öğretdiyorlar ve enatağın da vazifelerinin biri ki oğul 9-10 yaşı yetenden sonra özü oturup da şoň namazlaryny öwretmeli. Başarmasa da hükmen bir ahun muallak tapşyrmaly. Enataň wazifeleriniň biri. İnşallah şonla gayrat edelim. Oğlanları iyi verip duraylan inşallah taala. Qarişallar sizin hyzmatyňyzda. Hemmemiz bir elham iskulallah oky berelim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم آمين. دعم الله على دعائنا. آمين يا الله. آمين يا رب العالمين. الله آمين. آمين يا الله. وإلى أرواح أولاده وأزواجه يا إله العالمين. اللهم آمين. وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين يا مجيب المضطرين. آمين يا الله. اللهم آمين. آمين يا الله. آمين يا رب العالمين. آمين. Rayı öz palırın akıdan, bağırdan, dayıdan, dayıdan, ağırdan, hünden, gaydan, korukdan, erden, maşgaladan, tanıştan, bilişten, doğuktan, yarından, karkadan, karmağından, karışıdan, dayıdan, dayıdan, çıkanın, tahta, şairden, hacı olurdan, Allahümme amin. Bizim Rabbimizde şu, turun cemaatin ortamını midayasımını, Amin ya Allah. Rayı öz hadurun nadarda, şu benden altı, Allahümme amin. Rabbim,
Kabullarını uğrat, merhatlarını münavver, Ya Rabbel Alemin. Ya İlahel Alemin. Amin. Hem günahlar mağfiret ediyor. Allahümme amin. Amin ya Allah. Ya Rabbel Alemin. Rahmet çekin adamlara Xudayın kuvvetleri, Xudayın günahlar mağfiret. Allahümme Xudayın amin. Xudayın dastan yakinen getirdiler Xudayın. Hem ağırlardan, ulamalardan, kurduğun istedi Xudayın ayetini istedi, hadise istedi getirdiler Xudayın. Şundan Xudayın hem de maksat muratlarını verip Xudayın kesin mekanlarını, iklim muratlarına bereket verip Tağaman yığınalar Xudayın hem de nasip ediyor. Amin. Allahümme Rabbena Xudayın hem de şu cennetleri kullanın. Parçamına sağında, denamları, edip başarım gibi Hadice'nin parçamına sağında. Bu erkek ağımları kullan parçamına sağında, kıyamet cennette oturmak hem de nasip ediyor. Amin. Rahmetke ya Rahman.